ine, geliň, geliň, turplam bar, rediskeler bar, ýaman gowy turplardan goçjak-goçjak boldy. Täze ýyla geliň alyň. Gök önümler, geliň täze ýyla. Alýo! Geliň ine. Alýo! Keýwany! Hä, hä? Towşan! Nirde ol, nirde, nirde how sen ol, men bazaryň içinde ýitirdim-ä seni. Wah-eý! Aý, şu wagt nirde gezip ýörsüň? Hä, ony-muny alyşdyrýaňmy? Hä, menem şu aýal dogandan gök-sök alyşdyraýyn. Hawa. Gel, gel. Bazaryň uly derwezesi. Şoň agzynda garaş. Şo taýda garaş diýýän-ow. Häzir barýan. Be. Bolýa. Salam-älik. Salowmalikim. Ýaşuly gowumy, oňatmyň? Berk tut. Täze ýyldan Hä, bile. bile bolsun hemmämiziňki. Hemmämiziňki bile bolsun. Gowumy ýagdaýlaň? Hudaýa şükür, gowy. Tüweleme. Aý, şu Täze ýyl baýramçylygyna gök-sök alaýyn. Waý. Waý gözüme ynanamok-a men. Synpdaş keýik bu senmi-aý? Waý synpdaş gyjy-gyjy senmi gyzy? Waý-hawa. Waý. Bu ýerler nire, sen nire? Menem haýran galyp otyryn. Menem gözüme ynanamok muny. Waý synpdaş diýýän-ä gyjy-gyjy. Seni görüp ýaşlyk ýyllam ýadyma düşdi-dä, muny. Mekdep döwrüň ýadyma düşdi. Hawa, waý, muny. Täze ýyl baýramçylygyň gutly bolsun. Ha, sag bol, sag bol. Rysgally döwletli ýyl bolsun Allajan. Abraý bersin. Maksat myratlarymyza ýeteli. Baý, keýik. Hä? Üýtgemäsiň daraý. Aý, goýsana. Ýok, şol owadanlygyňda. Ýok, indi garradyk, indi garradyk. Keýik, bilýäňmi, Mekdebi gutaranymyza 51 ýyl boldy. Hawa-la gyz, bu wagtyň geçäýşini Çalt geçäýşini seret. Gaty çalt geçýär-dä. Keýik. Hä? Öten ýyl 50 ýyllyk ýubileýimizi belledik. Hä, bilýän-ä men. Wiý, hawa, oglanlar gyzlar gelip aýtdy-da, waý, şeýle gynandym-da. Aýal doganym gelin aldy, barybilmedim, şeýle gynandym ýöne. Neme, Towşan jan Täze ýyl baýramçylygyna palaw bişirjek diýdi. Ana, ine, gök önümler mende bar, ine, ine, ine. Baý, baý, Görýäňmi? tüweleme. Hemme zat mende bar, al arkaýyn. Öz poturadyňdanmy? Hawa, öz poturadymdan, özem bar-a, dersli poturaddan. Eger bar-a, neme ýokdur. Hä. Keýik. Hä? Beý, beý, rediskeleň ýaman goçaklaý. Bu goçak-goçak rediskeleň näçeden-aý? Waý. Synpdaş, turupdy. Näme diý? Turp diý, turp. Turp diý? Bolýa. Keýik, bu goçak-goçak rediskeleň näçeden? Hany otur. Näme? Otur, gyjy-gyjy otur. Otur. Turp diýýän. Keýik goçak-goçak rediskeleň näçeden? Ana turp diýdim, aýt-da bahasyny. Sen bar-a, meň bar-a, kelleçanagym bar-a agyrtma. Düşündiňmi? Otur. Oturyp turtdy şuňa. Oturyp turtdy. Gaýrat et. Keýik. Näme? Näme oýnatdyňamaý? Waý, men oýnatgy däl. Näme üçin? Senem oýnatgy däl. Oturyp turtdy. Bolýa. Oturyp turtdy. Ot. Keýik. Goça goça gyra desgeleň näde? Keýik goça goça gyra desgeleň näçeden? O an oturyp turtdy diýdim. Aýt tabagasyny. Synpdaş. Gyjy-gyjy. Otur. Otur. Otur, arkaýyn otur. Keýik. Hä? Dogrudanam kelläňi üýtgäp ýör öýdýän. Men-ä senden gorkubam ugradym. Gorkma, otur. Oturaýyn. Otur. Türkdi! Keýik goça-goça gyra gelen näçeden? Näme üçin men keleçanam alypýan? Oturyp türk diýýäň. Ine, oturybam deýin. Otur. Keýik goça-goça gyra Türk diýä! Turubam deýin. Keýik goça-goça gyra gelen näçeden? Keýik bökübem deýin. Keýik goça-goça. Keýik ýatybam deýin. Ýok, ýatma. Meh. Meh, Täze ýylyň gutly bolsun! Saňa mut, mut klasdaş. Ýöne şuňa turp diý, synpdaş, turp diý. Saňa mut, turp diý! Bolýa! Turp bilen iri desgäni tanamaýanam bir adam bormy? Ýöne mut aljak bolup etdim-laý.